Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bu sany Eýran rejiminiň etnik türkmenleri edýän basyşlary barada gurrun gozgoýar. 9-njy ýylda Eýran türkmenleriniň bir intelligensiýa wekili ýurtda häkimetleriň etnik türkmenlere görkezýän syýasy, medeni we jemgyýetçilik basyşlary, rejim nökerleriniň türkmen azlyklaryny ýanamalary we olary ýyzarlamalary barada anonim şertde gurrun berdi. Ol öz berin gurrungyny Eýran rejiminiň türkmen ilatynyň demografik aýratynlyklaryny bilhassaýyn üýtgetmäge finansiýanlygyny, olaryň ençemi ýerlerini zor bilen ellerinden alýanlygyny, Hazarın kenaryna ilatyň şol sany türkmenleriň balykçylyk bilen meşgullanmagyny, häkimetleriň böwet bolýanlygyny we bu çärelere garşylyk görkezmäge finansiýan türkmen ilatyna rejim sakçylarynyň basyş görkezýänligini gurrun berdi. Etnik türkmenleriň intelligensiýa wekili howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli sesiniň üýtgedilmegini haýyş etdi. İran hükümeti şiirleri Türkmenlerin elinden alıp Afganistan'a da yaşap giren bir millet vardır. Herat vilayetinde. Şolary hatta İran'ın tabiiyetini bolmazdı. İran'ın kimlik kartını şolary berip Türkmenlerin arasına oturdup bilen yerlemeli muhtuna şolary verip goýberýär. Diýip Eýran türkmenleriniň wekili gurrun berdi. Onuň inançyna görä Eýran häkimetleri bu çäreleri türkmen ilatynyň demografik häsiýetini bilhassaýyn üýtgetmek finansyýanyň çägini alyp barýar. Gurrun döşmeli türkmen ilatynyň arasyna yerleşdirilýän adamlaryň ençemesiniň eline ýara görenligini, ýöne beýlik tarapdan türkmenlere ruhsatnama esasyna hatda aw tüpeňini götürmäge de ruhsat berilmeýänligini aýtdy. Emma bu türkmenler ilmide bir ýöne kuşatmany da belki gara tüfeň diýip bize gatagan şu. Diýip ol aýtdy. 10-njy ýylda Azatlyk Radiosynyň kabuldak habarçysy Şamir Dağulmurady özüniň gurrun döş bolan Eýran türkmenleriniň wekillerine salgylanyp bu maglumaty tasdiklady we bu barada şeýle gurrun berdi. Şol türkmenleriň yerlerini rejim ellerinden alýa, hatda Awganistandan şaýlary eltip türkmenleriň yerlerini eltip yerleşdirýär, olary ýaraglandyrýar. Türkmenlere odan hatta bir şikar bir ýarag saklamagy türkmenlere ruhsat berilen okdy. Şöyle gurrun berdi İran türkmenleri. Ana İran türkmenleriniň şeýle kynçylyklary bar. Indi İran türkmenleri ana bize arka ýok, himayet edýän ýok. Şonuň üçin hem rejim bizi iqtisadi taýdanam gabawda saklap, syýasy taýdana hiç mümkinçilik ýok. Şol iqtisadi taýdanam, jemgyýetçilik taýdanam gysçylar görkezýär diýip İran türkmenleri gurrun berdi. İran türkmenleriniň wekilleri elbetde. Diýip murad aýtdy. Azatlyk bilen gurrun döş bolan Eýranly anonim türkmeniň sözlerine görä Eýranly türkmen ilatynyň 10 çöýlüň dowamyny henizem 2 million töwereklerine saklanyp galmagy hatda onuň az bolmagy käbir soraglar döredýär. Ýene de başga da bir mesele var. İran türkmenleri hakda. Öňkü Pahlavi rejimi ýykylyp 1979-njy ýylda bir Mollalar hökümeti ile geçirilne İran'ın şu wagt tutuşlaryň jemgyýaty 35 milyon, 36 milyon. Şu wagtda da, şaň wagtynda da öňkü döwürde de İran türkmenleriniň sanyny 1,5 milyon, 2 milyon jemedip goýýardylar. Görýärmi? Şu wagt bu hökümet ile alanna İran'ı 35-36 milyon bilen aldy. Şu wagt İran inni 82-85 milyon cemaat boldy. Emma ananjakmy? Şu cemaatyň köpelşi Türkmen sehrada asyl ýok. Türkmeniň sany şaň wagtynda 2 milyon ýyldan bolsa, emma inni mollalar wagtynda 1 milyon, pas 1,5 milyon boldy. Ýani diýmek ýygyna gaýtdyk, agyrlyşy. Şamir Dağulmurady Eýran türkmenleriniň ila sany barada olaryň öz sözlerine salgylanyp şeýle diýdi. İran türkmenleriniň wekilleriniň aýtmagyna görä İranyň hökümeti, ýani Ahullar rejimi İran türkmenlerine gasaşyk görkezýär. Bu barada İran türkmenleri Azatlyk Radiosy bilen habarlaşyp İran türkmenlerine demografik jemgyýetçilik taýdan gasaşyk görkezýär. Aýtdylar, şol türkmenleriň sany bundan
30 yıl, 35 yıl öňem şol 1,5 milyon, 2 milyon türkmen bardy. Häzirim şol 2 milyonyň kemelamasa azalanyp türkmenleriň sany kemelýär. Köpelmenin tersine dip olar gurulmaýar. İranda bundan 35 yıl öň ya 40 yıl öň 35 milyon halk bar bolsa, şol häzir 80-85 milyona bardy. Ýöne türkmenleriň sany köpelenýär diýip murad aýtdy. Eýran Islam Respublikasyna 2016-njy ýylda geçirilen soňky uçdan tutma ilat ýazywynyň netijelerine görä, ýurdun ilaty 79.926.270 adam. Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aňty Ugurlugynyň maglumatlaryna görä, ilatyň 61 göterimi parslardan durýar. ABŞ-nyň Kongres kitapxanasynyň maglumatlaryna görä, parslar ilatyň 65 göterimini emele getirýär. Ýöne beýleki tarapdan ýurtda parslaryň ilat sanynyň umumy ilatyň 50-55 göterimini düzýändigini aýdýan çeşmelerem bar. İran'ın ilatı edil mozaika ýaly dürli milli adlyklardan durýar. Ýurtda 18 milyon töweregünde İranly Azeri ýaşaýar. Bu her 4 İranlydan bir adamyň Azeridigini aňladýar. Galybertede ýurtda tas 4 milyon töweregünde Kürt, 3 milyon töweregünde Arap, 1,4 milyon töweregünde Buluç, Galybertede Ermeni, Gürcü, Çerkez milletlerinden bolan başga da bir näçe milli adlyk ýaşaýar. Etnik türkmenler İranyň esasan Gülistan we Demirgazy Khorasan welaýetlerine ýaşaýarlar. Kümmet hovuz benler türkmen ýaly şäherlerde etnik türkmenler agdyklyk edýär. İranyň Döwlet Statistika Komitetiniň 2016-njy ýylda ýurdun ilat sany barada çap eden maglumatlaryna görä, Demirgazy Khorasan we Gülistan welaýetlerine 2,16 milyon töweregünde ilat ýaşaýar. Statistika maglumatlaryna görä, ýurtda 1,16 milyon töweregünde Awganystanly ýaşaýar. ABŞ-nyň Parahatçylyk institutunyň maglumatlaryna görä, etnik türkmenler ilatyň 2%-ni emele getirýär. Bu sanlardan çen tutulsa ABŞ-nyň Parahatçylyk institutunyň maglumatlaryna görä, ýurtda 1,16 milyon töweregünde etnik türkmen ýaşaýar. Şol bir wagtyň özünde Iranda Kaşgaý, Khorasan türkleri, Owşorlar, Gara türkleri ýaly beýleki türk asylly taýpalar hem ýaşaýar. Iranika ensiklopediýasynyň maglumatlaryna görä, Keleç, Owşor, Bayat, Gajar, Garagözlü, Şamly igder tireleri hem Demirgazyk Iranda ýaşaýan türk asylly taýpalaryň hataryna girýär. 1935-nji ýylda Aryanlaryň ýurdu diýen manida Eýran adyny alan goňşy Eýran Islam Respublikasynyň çäklerini ýerki döwürlerden bäri etnik türkmenler ýaşap gelýärdi. Ýöne 20-nji asyryň başlaryna Türkmenistan SSR-ne bolşewik zulmynyň güýçlenmegi we hususan 30-njy ýyllarda döwlet terrorunyň ýetjek derejesine ýetip ýowuzlygyň adamlaryň hukuklaryny we insanlyk mertebesini depeläp basgylap başlamagy bilen ýyllarça müň türkmen Eýrany we Awganystany bosup çykdy. Eýranyň 1979-njy ýylda revolýusiýa sakçylarynyň amala aşyran islamçy uruluşynyň soň Eýrandaky beýleki halklar bilen bir hatarda ýurtda ýaşaýan etnik türkmenleriň hem medeni azatlyklary we ykdysady erkinlikleri çäklendirildi. Azatlyk radiosyna Eýran rejiminiň ýanamalaryndan we gynamalaryndan gorkup anonim şertde interwiu beren we sesiniň üýtgedilmegini haýyş eden Eýranly intelligensiýa wekiliniň sözlerine görä, Eýran rejimi häzirki wagtda etnik türkmenleri ýanamagyny hasda güýçlendirýär. Aýdyp da diýip düşündirir ýarak de öňe gelakan giýje bar ýoklan kompýuter zatlar hemme mobil zatlar barlamaga ektiýarlar. Özüňi däne bilen ok nerdedigini görseň 2 ýyl 3 ýyl geçipdir diýip olaýtdy. Halkara hukuk töpörleri köp ýyllyklaryň dowamyny Eýran hökümetini adam hukuklaryny kemsetmekde we milli azlyklaryň hukuklaryny basgylamakda tanqidlap gelýär. Demokratik ýurtlaryň häkimiýet wekilleri Eýran rejiminiň milli azlyklara ýowuz daraýanlygyny, olaryň medeni hukuklaryny çäklendirýändigini aýdýar. Meselem ABŞ-nyň daşary gatnaşyklary geňeşiniň hasabatyna görä 2005-nji ýylyň maýyna Eýranyň metbuat serişdeleri ýurtda iň köp ilatly etnik Azerileriň üstünden gülýän ähengde olary tarahana meňdedip karikatura çap etdi. Munyň ýa-ni etnik Azeriler aýaklanyny we rejim güýçleri bu aýaklanmalary basyp ýatyrdy. Şuňa meňdeş aýaklanmalar wagtal beýleki azlyklaryň şol sany etnik Kürtleriň we etnik Araplaryň arasynda da ýüze çykyp durýar. Hukuk toporlarynyň hasabatlaryna görä rejim güýçleri aýaklanmalary güýç bilen basyp ýatyrýar. Eýrandaky türkmen intelligensiýasynyň wekili etnik türkmenleriň howandara zardygyny, özlerini arka çykýan güýjüň ýokdugyny we özleriniň rejim güýçleri tarapyndan ezilýänliklerini gurrun berdi. Aýdyp düşündirir ýalyk diýil can gardaş. Men özüm näçe gerek
terör boldum. Üstümden maşina geçirdiler. Ýöne Hudaý goruydy diýir galym. Kardaş bulan ýelinden gelmeýän ayet ýokdur ha. Ýok. Mundan beter ne gelmese derdim düşündireyin kardeş. Bize arka çıkyan yok. İran türkmenlerinin Azatlyk radiosynyň gurrun bermegine görä 1979-njy ýylda bolup geçen Islamçy rewolýusiýanyň ýygyany etnik türkmenlere awtonom häkimet ugruna synaşyk etdiler. Ýöne bu synaşyk uzağa çekmedi. Birleşen Ştatlaryň merkezi Aňty ullugynyň Eýrandaky etnik azlyklary boýunça 1982-nji ýylda taýýarlanan hasabaty ýurdun çägine ýaşaýan beýleki azlyklar bilen bir hatarda türkmen azlyklarynyň syýasy guramaçylygy we olaryň motivasiýalary barada aglap geçýär. Bu hasabat 2007-nji ýylda jemgyýetçilige el ýeterledildi. Ondan ozal gizlin saklanýardy. Aňty ullugynyň arxiv hasabatyna taryh şertler şeýle düşündirilýär. Demirgazyk gününe görä Iranyň Mazandaran we Khorasan vilayetlerine Hazar deňiziniň kenarynyň başlap Sowet Soýuzy bilen ara çäkleşýän sebitde agdyklyk edýän Iran türkmenleriniň takyk däl sany 1,5-2 million aralygyndadyr. Olaryň rejime garşy agitasiýalaryna we zorlugy türkmeniň tire taýpa alamatlarynyň gatşygy az bolup olar çepçi gönükdirmelerden ilham alýan ýaly bolup görünýär. 1982-nji ýylyň ýanwaryna amolda bolan ýowul çakmyşyklarda onlarça çepçi we rewolýusiýa sakçysy öldü. 1979-njy ýylyň fevralynda bolan rewolýusiýadan soň esasan sünni bolan türkmenler hayal etmän öz başdaklyk talap etdiler we yerli häkimiýet üçin Tehrana basyş etdiler. Olar syýasy we harby basyşyň soňlandyrylmagyny şeýle-de türk diline bilim bermek we çap etmek hukuklaryny yerli we milli hökümetde türkmen wekiliýetiniň bolmagyny hemde öz däp desturlaryny saklap galmak hukuklaryny talap etdiler. Hususan yer reformasy we rewolýusiýa sakçylarynyň kemsitmeleri hemde sünni şaý tapawutlary boýunça destine çakmyşyk töredi. Rewolýusiýa sakçylary bilen olaryň arasyna ýygy-ýygydan çakmyşyk töreýär we türkmen taýpalarynyň Sowet Soýuzynyň gün ortasyna ýerleşýän türkmen sebitlerine gaçyp barýanlyklary barada habarlar bar diýip Abaşanyň merkezi Aňty ullugynyň 1982-nji ýylyň iýuluny taýýarlanan gizlin hasabatyny aýdylýar. 1979-njy ýylyň martyna Hükümet Howyzyň nägili türkmenler tarapyndan bölekleýin ele geçirilmegi hökümet güýçleri tarapyndan basylyp ýatyryldy. Hökümet türkmenler bilen giňerimli ılalaşygy ýüzürdi. Türkmenlere türkmen öz başdaklygy ugruna iş alyp barýan hemde 1979-njy ýylyň apreline döredilen türkmen halkynyň bileleşigi toporunyň agzalary türkmenleriň meşhur syýasy lideri Muhammad Sehi we sünni lideri Şeyh Annagylys Şeyh Nakşibendi wekilçilik etdi. Sebitiň 1979-njy ýylyň ahyrlaryna çenli ümsümlikdi habar berildi. 1980-nji ýyllaryň ýanwar we fevral aýlaryna zorluk täzeden ýüze çykdy diýip hasabatda aýdylýar. 25 ýyl gizlin galyp 2007-nji ýylda jemgyýetçilige el ýeterli hasabat Iran türkmenleriniň syýasy guramaçylygy barada maglumat berýär. Türkmenler syýasy taýdan guramaçylykly däl we olarda netijeli ýolbaşy hemde rejime garşy umumy nägililikden başga bitewi pelsefe ýok. Aglabasy ýer eýeleri bolan öňden gelýän liderler rejim bilen açyk konfliktde girmekden gaça durmaga synaşýar we öz ýerlerini ýitirmek islemeýär. Olaryň arasyna kanunyň hökmüne wanygy gowşok hemde ýer üstünde dawalar hatda türkmen taýpalarynyň öz aralaryna da ýüze çykýar diýip 38 ýyllyk hasabatda aýdylýar. Şeýle-de hasabat şol wagtlar Iran türkmenleriniň rewolýusiýa sakçylary bilen çakmyşykdan gaça durmakdan hemde status quo-nu saklap galmakdan başga syýasy gyzyklanmalarynyň ýokdugyny aýdýar. Meydan sebitde aktivleşen çepçi toporlary galdy diýip Abaşanyň merkezi Aňty ullugy 1982-nji ýylyň iýuluny Eýrandaky etnik azlyklary barada taýýarlanan hasabatynyň etnik türkmenlere bagyşlanan bölümini aýdýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.